Türkmenistan'ın orta mekteplerini may ayının ayağına geçirilen sonku can davaralarına görülen tayyarlığın çägini uçurumlardan pul yığınalmak bilen odalan kıyın ykdysady şertlerde yaşayan goly ukom aşgarlar hasken başça tedewar bolýar diýip Adatlığın yerli habarçylary habar berýär. Şol wagtda mekteplerde okuwçylardan ýygynalan pullaryň möçberine öwrenen habarçynyň maglumatyna görä bu çär üçin toplamaly terişdäniň belli bir kesgitlenen çägi hem ýok. Netijede belki de dawaralaryň tutumuna we mektep ýolbaşçylarynyň göwün isleglerine görä ýygnalan pullaryň muktary mekteplerde dürli hem bolup bilýär. Masal üçin Türkmenabaddaky 10-njy, 12-nji, 33-nji, 48-nji, 55-nji orta mekteplerde 25-nji maýda geçiriljek soňky jaň dawaralar üçin uçurumlardan 2-5 min manat aralygyna pul toplanýar. Emma Farabdaky 1-nji, 2-nji, 5-nji, 10-njy orta mekteplerde 1-3 min manat aralygynaky terişde ýygnalýar diýip habarçy aýtdy. Ýöne bu ýygnalýan terişdeler diňe çäreleriň çykdajalary üçin, mektep direktoryna we okuw bölümleriniň müdirlerine sowga dalmak üçin, okuwçylaryň arasynda moda, ýagny ýöň bolan geyim meşikleri satyn almak üçin hem her okuwça 1-2 min manat aralygyna terişde gerek bolýar. Adatlyk radiosu geçen ýyllarda bu çykdajalary çekip bilmeýän enatalaryň çağam diň duşlarynyň ýanyna kemsinmesin diýip bergi borja girişi kä halatda bolsa öz janyny kast eden ýaşlar hakynda hem habar berdi. Hatanygy geçen ýylyň 25-nji maýynda habarçylar diňe bir sebäpde 3 okuwçynyň özüni helaklandygyny habar berdiler. Emma häkimiýetler bu hili habarlara hiç bir reaksiýa bildirmeýärler. Türkmen medeniýeti bu problema göz yummagyny dowam etdirýär. Yerli synçylar ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň bu ýyl hasam çoňlaşanyny we munyň soňky jaň dawarasyny geçirjekler üçin hasken alada bolanyny aýdýarlar. Radionyň habarçysy bilen gurlaşan bir näçe enatanyň tasdiklamagyna görä, häzirki krizis döwründe köp maşgalanyň bu hili artykmas çykdajalar çekmäge ýagdaýy ýok. Olar bu çykdajalaryň her hili garaşylmadyk ýagdaýlary alyp gelýändigini, enatalaryň käbiriniň soňky jaň dawaralary tagaman sowulýança iňňäniň üstünde oturan ýaly bolýandygyny gurrun berdiler. Ül eşdilýän zatlar hasam utançly. Farabda okuwçy ýyllar soňky jaň dawarasyny awray bilen geçirmek üçin her hili biýawraýçylyga ýüdürýärler. Olaryň arasynda öz päkligini satýanlar da bar diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Özüni Bahar diýip atlanýan Lukmanyň habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä Farabyň 1-nji we 24-nji mektepleriniň iki okuwçysy soňky jaň dawaralar üçin pul tapman öz janlaryny kast etmäge synanypdyr. Olar häzir Farab keselhanasynda bejergalýar. Ýöne diňe bilen bilýänimiz, beýle ýagdaýlaryň bilinmän, eşdilmän galýany hem azallyp yerli Lukman radionyň habarçysyna aýtdy. Soňky jaň dawaralar üçin pul tapmaýan we uly durmuşa pata almaga taýýarlanýan okuwçylar diň duşlarynyň ýanyna utanjak almalyk üçin her türlü jenaýatlere şol sanyny ogurluga hem ýüdürýärler. Soňky aýda 25-nji maý dawralarynyň öňü sirasynda Farabda mektebi tamamlayan okuwçylaryň adyndan 11 tansy awtologlaryň tekerlerini goýun sygyr urlap saklandy diýip habarçy polisiýadaky çeşmelerine salgylanyp aýtdy. Adynyň aýdylmalygyny soran resminiň tasdiklamagyna görä, polisiýada sora edilen ýaşlaryň ählisi jenaýatçylyga soňky jaň dawarasyny pul tapmak üçin baş goşanlygyny boýun alypdyr. Türkmenistanyň mekteplerine çağalar okuyan enatalar diňe soňky jaň dawaralarynyň öňünden näl, bütün ýylyň dowamynda her hili kanun salgatlary tölemäge mejbur bolýar. Adatlygyň Türkmenistanyň bilim ministrliginden mekteplerdäki ýagdaý, şol sanyny soňky jaň dawaralarynyň çykdajalary baradaky soraglaryna jogap almak tagallalary häzirçenli netije bermedi.